däne mysal aýdaýyn. Musulmanlaň Hak Resulullaň ummatyndaky beýik ynsanlaň yhtyramyny görsene. Kim Hazreti Allame Imam Newewi razyýallahu anh, Allah ondan razy bolup, jenneti Firdöws ata etsin bendäge. Imam Newewi, entek kitap okaýanlar bilýändirler. Ýahýa ibn Şeref Newewi beter çuňňur alymmyş. Ýedilenji garnynda Hak Resulullaň sözüne gaty zähmet çeken adammyş. Ezbesçi Resulullaň yşkyna giripdir. Ezbes Resulullaň kitabyny okuýanmyş, iýmek-içmegi ýadyndan çykarýanmyşdykda. 24 sagadyň içinde birje wagt iýip-içýänmişdikde. Oňam kädi enesi zat goýýanmyşdyk öňünde. Hazreti Imam Newewiň oňam ene ogully iýipdir-ha. Oňam aslynda şony iýenligini bilenak diýýär. Imam Newewi, Ene sen ýaňy bir zat goýduňmy diýipdi. Özi-de pygamberimiziň mübärek sözlerini okypdy, ýazypdy, pozupdy. Men iýenimden habarym ýok diýip aýdýanmyşdyk. Bolýa, bolýa diýip ýene ýazyp pozýanmyşdyk. Hulasa, dinde bir sütün bolup geçipdir. Imam Newewi, Riýadus Salihin diýip bir gowy kitaby-da bardyr arapça, terjüme farsisde bardyr, çap şuda kändir Riýadus Salihin. Sahihul Buharydan soňram o-da bir ýeriň ýüzünde teberrik kitap ýazypdyr. Imam Newewi, näme ohm? Eý jemaat bir edebini gözläň şoň. Bir gün ustady çagyrypdyr. Gel diýipdir, bir tabak nahar bar, ikijigimiz bile iýeýli diýipdir. Janym ustadym diýipdir. Kyn görmeseň barjak däl diýipdir. Bir uzrym bar diýipdir. Narahat bolsaň barjak, ejaza berseň barjak däl diýipdir. Ha, bolýa, bolýa, uzruň bolsa rahat bol diýipdir. Oňam ýanyndaky şerikleri bile okuşýan mollalar aýdypdyr, Näme diýip barmadyň, ussat çagyrt diýipdir. Hä, uzrym bar diýipdir. Näme uzruň bar diýipdir. Wah, bir tabakdan nahar iýmek bolsam, men-de ondan ylym eşidýän, naharyň başynda edebini saklap bilmerimka diýip gorkýan diýipdir. Ondan ejazany aldym, rahat boldum-da diýipdir. Edep raýat edipdirler. Eý, nagat bil adamlar bereketli bolupdyr. Nagat bulaň ýüreginde yhtyram bar. Başga näme diýýänmiş? Kânel İmamun Newewi iza haraja lid-ders liýakra ala şeýhihi ýetesaddaq anhu fit-taryk bima teýesser we ýekul Allahumma estur an aýbi muallimi Günde kitabyny alyp ustadynyň ýanyna derse barýarka bir mukdar sadaka çykarýarmyşdyk. Eý, on tümen, 20 tümen, 100 tümen, tiki çörek, bir zat hurma, ýarty hurma, bir zat çykaryp gitýänmişdik. Oňam Hudaý-a şu sadakany şundan çürim çykarýan diýýänmişdik. Sadakany nämeden çürim çykarýa? Şundan çürim çykarýan diýýänmişdik. Men ustadymdan ders almana barýan, şoň ustadymyň aýbyny men görmäýin diýýänmişdik. Hemme kişi aýyply-da. Aýypsyz adam-a ýok. Şu ustadymyň aýybyny men görmäýin, ustadymyň bir kemçilik aýbyny men görsem, meň ýüregimden şoň hormaty gaçamasyn. Men şu hulasa Hudaýa senden dileýän, ustadymy aýypsyz göreýin diýýänmişdik. Şoň aýbyny men eşitmäýin, görmäýin diýýänmişdik. Dersini alyp-da ýene çykyp gaýtýanmyşdyk. Şon ustadymyň aýbyny eşitsem, Bu, bir-de bijire-ow diýip gaýtam oň bilen bäsleşjek bolaryn, oň aýbyny aýtjak bolaryn, özüm alym syrajak bolaryn, özüm bilýän syrajak bolaryn, ony gel meň bilen bäs etjek, munazer etjek bolsaň diýerin, biedep bolaryn. Hudaýa şu öz ustadymyň aýbyny görmäýin men diýenmişdi. Keza fil uhud lil imam Şi'rani. Ýene bir däne teberrük gadym ulamahlaň edebinden aýdaýyn oňam tamam edeýin. Magtymguly şan aýdýandyr, Aryf bolsaň, aslyny sorma ýigidiň, edebinde, erkanynda bellidir diýip. Gazy Ebu Ýali Gazy Ebu Ýali dördülenji garynda bir alym bolup geçen adam. El Gazy Ebu Ýali ahunlar, mollalar kitaplarda görýändirler adyny. El Gazy Ebu Ýali Bir gün bir mollasy bilen barýanmyşdyk. Mollasyna aýdypdyr, Jana diýipdir, bir sylamaly adam bilen ýörüp barýan bolsaň diýipdir, sagyndan ýörüjekmi, solundan ýörüjekmi, öwden ýörüjekmi, yzdan ýörüjekmi diýipdir. Jana diýipdir, eý uly adamlar Nagt edebi ehtirama erziş goýýanmişdikler. Eý, perişdemişdik diýsene ol adamlary. Fereşdemişdik diýsene. Oň ehtiram goýup duran gürrüňini gözle. Janogul diýipdir şägirdine. Bir sylamaly adam menen ýörüp barýan bolsaň, sagyndan ýörüjekmi, solundan ýörüjekmi, öwden ýörüjekmi, yzdan ýörüjekmi diýipdir. Şägirdi bilemok ussat jan diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Bir adam menen namaz okysaň, bir ikijigiňiz bolsaň, haýsy tarapynda durýaň diýipdir. Iki nefer bolup namaz okysaň, ymamyň ýersinde durmaly, sag tarapynda durmaly. Biremi yzyňräginden ýöri, sagyndan ýöri diýipdir. Delilini bilýäňmi diýipdir. Ýo bilemag ussat jan diýipdir. Şon ulamalar raýat edýändir, çuňňur adamlar şi Agzynyň suwuny, burnunyň suwuny äpberjek bolsa, köplerçe sol tarapa äpberýändirle. Sol eli bilen äpberýändirle. Bir wagty agzynyň, burnunyň suwuny äpberjek bolsa, sen myzahym bolma diýipdir. Sen-ä sagyndan ýörüp barýaň, rahatjak äpbersin diýipdir. Edebini raýat et-de ýöri diýipdir. Yhtyramlyja gez diýipdir. Ylmyň bereketli bolar diýipdir. Hudaý üstüňe nur ýagdyrar diýipdir. Kän adamlar ylmyňdan istifada eder diýipdir. Hudaý bereket berer ylmyňa aýdýanymy raýat etseň diýipdir. Sagyndan ýöri, goý ustadyň agzynyň burnunyň suwuny äpberjek bolsa rahatjak sol tarapyna, çep tarapyna äpbersin diýipdir. Myzahym bolma ýörüp barýarkaň diýipdir. Şi edep yhtyram, şi edep yhtyram bir agallam edep sylagyň ýöne gürrüňi. Şu mahal il-günümiziň içinde ogul-gyz, wah şi är-heleýiň arasynda gürrüň bolsa, şygat narahatçylykly bolarmy? Şygat kynçylykly ýörüýärmi? Şygat kelläňi aşak sallap oturmaklar bolarmy? Bolmazdy. Iman şoň ulukan şahasynyň biri özüňden kiçige rehm etmek, özüňden ulukana yhtyram goýmak gürrüň boldy. Beýik Allah ýaşaýşyňyz nury imandan doly etsin inşallah. Hudaý dünýäňizi ahyratyňyzy abatlykdan aýyrmasyn janlar. Mydam ezzetde, mähebbetde, yhtyramda Rähim süýjülikde ýaşardyňyz inşallah. Watan emniýetlikden Allah aýyrmasyn inşallah. Ulamalarymyz milletimiziň agzybirligi mesjit medresämiz ýörüp dursun inşallah.